Ýüzlenji jelese 95-nji ýyldan ýigriminji jelese namazy düşünip okamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, şi elhamdülillah maani namaz ulakan bir döwlet daşy bir karhana şi. Namaz düzeldi, adam düzeldi. Namaz bozuldy, adam bozuldy. Pygamber Huda aleyhissalatu vesselam da şony öz mübarek hadisinde aýdypdyr. Es-salatu amudud-din. Namaz diniň sütüni diýipdir. Zekat diýmäpdir, arada diýmäpdir, sadaka diýmäpdir, zikr diýmäpdir. Belki es-salatu diýipdir. Şu namaz diniň sütüni diýipdir. Men akamaha akamed-din. Her kim namazy dogruladymy, Sen onda dini dogrulady diýýär. Dini dogrulady. We men hedemeha, ýok bir adam şu namazy zaýalasa, hedemed-din, dinini dargatdy diýýär. Onam şu bonýat musulmançylygymyzda gaýym durmaklyk, ahlagyň, reftaryň, kerdaryň, goftaryň, diliňe gybat, töhmet gelmesizligi, gözüň namährem gözlemeklikden alyp galmaklygy. Bonýat şu namazdaş. Namaz düzeldi, ýagny musulmançylyk düzelip ugraýar. Namaz bozulsa, musulmançylyk-da gowşap ugraýar. Indi Hudaý saklasyn biri bar namaz okaýanak. Oňki güni waý otam. Bir adam şu dünýeden binamaz dünýeden geçse, Allah Taala 15 form azap berýär. Bäşisi dünýäňki, üçüsi öljek wagtynda, üçüsi gabra girende, soram meýdan mähşerde galarlar diý, şeýle betbagt şeyler. O gürrüň bu wagt mowzugymyz däl, ýöne şu namazy nagaz hop okyman haraplap ketdi. Bir adam namaz okyýar, ýöne namaz namaz däl. Bir ruku sejdesi zady, bir-de şuň düşünip okymaklyk. Olam şuny bar elhamdülillah şu kitapça ýazyldy. O meň otagymda poçtaru berge bar. Maaninama çap şoda. Şuny öz zenan oglan uşagymyzyň pikirinde bolmaly. Hanabada şuny öwretmeli. Indi sen şo hanabady taýdan biz roşt etmeli, iman taýdan, ämal taýdan, ahlak taýdan. Şo namazy eger dogrulasak hanabada-da şol otam günbe-gün dogrulanýar. Otam şoň-da biri näme? Şu namazy düşünip okymakdyr. Aýal ogluňa şoň wezipe bermeli. Şu gün ýasydan soňra men Sübhanekeni sorajak. Özüň-de okaýaň, oňa-da okytýaň. Ýatdan aýtýaň. Sen Sübhaneke Allahümme diýýäň. Hom aýal, zenan, oglan-uşak, Sübhane, Alla pak we münezzehi bar ilaha, jogap berýär. We bihamdike ýaly öwülmeklige seniň lyýagatyň bar. We tebareke esmike ýaly seniň adyň bereketli. Aýal saňa jogap berýär, gyzyň saňa jogap berýär, ogluň saňa jogap berýär. Soňram aýal senden soraýar. Aýal saňa arebisini aýtsyn, sen farsysyny aýt, ýa türkmençesini aýt. Onam şeýdip şi atdy bolýar. Şu hanabadaň içerdäki öz içeri ýagdaýymyzyň baýat bir pikirinde bolmaly. Allah tebarek we taala ku enfusakum özüňizi we ehlikum hanabadaňyzy ehlikum nara otdan saklaň diýipdir. O dünýäň ody bolsa-da Hudaý saklasyn. We kuduhan nasu wal hijara jehennemiň ody, oň oduny adamlar bilen daşlar diýip. Dünýäň odundan jehennemiň ody 70 barabar gyzgyn diýipdir Pygamber aleyhisselam. Sahabalar ýa Resulallah boljak şuň ody diýdi. Şu dünýäň ody boljak. 69 barabar şu dünýäň odundan beter gyzgyn diýdi. Bir dün bir ýerde bu dünýä 70 barabar gyzgyn. O dünýäň adamsyny ýanyp duran adamy şu dünýäň odyna getirseň diýip uklap galar diýipdir olar. Şu gadar gyzgyn ýani. Şu gadar gyzgyn. O zaman musulman dogam şu hanabadamynyň bir pikirinde bolmaly. Hem şaniki özümüz şereket etýär. Öwrenýäs her günde bir näçe zatlary. Şu hanabadada-da dinden, diýanatdan günde gürrüň bolmaly. Ne gadar gawy, özüňde dilewarlyk ýok bolsa, inälik hem şu wede, fezaýy mejazy diýip bir bela döregli, hem rahmat hem bela. Ýani ikisi-de şuň bileje barýar şoň. Telekeçilikde şony aňryba ysbat edip durlar, gawulygy-da ysbat edip durlar. Öýe bir däne guşy al, öz kontrolynda bolsun, telegrama girmeli, kanal bar. Şu mahsus sowty ile şeýle gitýärler. Mahsus sowty ile şeýle gitýär. Teswir ise gitýär şeýle garşy. Onam hanawada güne inälik hem şu ýatsa däk gürrüň. Endi siz tada eşidip barak hem şu peýdalanşymyz ýalak. Hanawada da şony eşitsin. Peýdalansyn zol-zol eşidip durmalylar. Diniň gürrüň zol-zol eşidip durmaly. Şon nefs kepläpdi içiňden. Şeýtan daş töwerenden kepläpdi, adam ýok-ýok waswaseler etýär. Öwrenip durmaly musulman dogan. Baraýly indi dersimize. Namazy düşünip okymaklykda elhamdülillah. Dersimiz geldi. Allahumma salli. Allahumma salli ala Muhammed. Allahümme ýa bar Hudaýa, salli ala Muhammed, Muhammed aleýhissalama rahmet inder. Pygamber Hudaý aleýhissalama biz sada näme etýäs? Doga etýäs. Umuman biz pygamber diýip Allahdan soňra ulakan şo-da. Oňa gürrüň ýok. Bädet Huda bozorg toý jümle muhtasar. Allahdan soňra ulakan pygamber. Ýöne pygamberimiz her näce ulakan bolan bilen-de ýene şo pygamber, ýene bende şo we ýene muhtaç şo. Pygamberimiz-de muhtaç. Allahdan gaýry hemme kişi muhtaç. Pygamber-de şu wagt öz ummatynyň dogasyna muhtaç. Ne beýmana ki bir azap dogsun nowzubilla. Belki derejeleriniň artmasyndan çüri bu dünýäniň derejesini tökelmek ýok. Ymam Rabbani rahmetullahi aleyh şuny Sirahda mektubatda getirýär. Ki Enbiýa aleyhissalam-da şola-da muhtaç. Hemme kişi muhtaç Allah Taala. Ýa eýýuhan nas, eý adamlar, jynlar, gabatdan gulak asyň, entumul fukarau ilallah. Siziň hemmejeňiz muhtaçsyňyz Allahdan ýaňa. Hemme kişi muhtaç. Onam ştada biz Pygamber Hudaý sallallahu näme etýär? Salawat berýär, ýagny duaý rahmet etýär. We duaý rahmaty, ýa dua etdirmekligi Pygamber Hudaý sallallahu öz haýatynda-da sahabalardan diläpdir. Sahabalardan diläpdir Pygamber Hudaý sallallahu ki maňa doga ediň diýipdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh haja barýarka, ýa tensana fi duaika ýa ahi. Ew okaý. Eý men doganjygym Omar, eý men doganym Omar, meni-de dogaňdan ýatdan çykarma diýip pygamber aleyhisselam. Şo pygamberlik dereje bilen özüni dogaga muhtaç bilýär pygamber Hudaý aleyhisselam. Men dogaňdan ýatdan çykarma diýipdir. Hazreti Omar razyýallahu anh diýip men hemme dünýe bir ýerik şu kepden men şu gadar hoş boldum diýip. Bir-biriňe doga tagaza etmeklik her bir derejede bolaňda-da hiç bir irat ýok şunda. Otam indi barel terjimesine. Allahümme ýa Rabbi ýa Allah Perwerdigara bar Hudaýa salli ala Muhammed. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed aleyhisselam salli rahmet indir ala Muhammed Muhammede. Pygamberimiziň ady aleyhissalatu vesselam. We ala ali Muhammed we ber ali Muhammed Muhammed aleyhisselamyň alyna da rahmet indir. Aldan menzur kim? Aldan külli ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem menzur. Hemçeneki Kuranda gelýär, Edhilu ale Firaun. Ale Firauny cehenneme salyň diýip gelýär Kuranda. Ale Firaundan menzur hanawady Firaun ne? Ki Firaunyň oglanşagy ýokmuş küllen. Firaunyň oglanşagy ýokmuş diýýär. Edhilu ale Firaun. Ale Firauny cehenneme salyň. Menzur näme? Külli ummeti Firaun diýmeli. Ummeti Firaun. Obtada-da biz Wa ala ali Muhammed, Muhammed aleyhisselamyň alyna, ýagny külli ummeti Muhammed sallallahu aleýhi we selleme näme etmeli? Rahmet indir diýip biz doga etýäris diýen. Kema hemçinaniki ýa Rabbi Allah, salleýte rahmet indirdiň ala Ibrahim, Ibrahim aleyhissalama we ala ali Ibrahim, Ibrahim aleyhissalamyň alyna, ýagny ummatyna inneke hamidun mejid. Ýa Allah sen bişek hamid öwülnen mejid ulluklaň eýesi diýip aýtdygym muny. Ybrahym aleyhisselam şada ady gelipdir. We şi Ybrahym aleyhisselam öz eden dogasy şi. Ybrahym aleyhisselamyň eden dogasy bar, Wej'alli lisane sidqin fil ahirin. Ya Allah, indiki geljekki ynsanyýetiň nesillerine men Ybrahymdan bir gawy at, bir gawulyk bilen ýatlanmaklyk ya Allah menden goýawar diýipdir Ybrahym aleyhisselam. Hem Allah tebarek we taala Ybraýym aleyhisselam dogany kabul edipdir. Onam şu taýdan şu külli ynsanyýetde her kim din diýip iddia etýän bolsa, şolar aýtýarlar Ybraýym aleyhisselam biziňki diýýärler. Ýehudiler, Mesihiler, hatda müşrikany Mekke we hatda ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ma kana Ibrahimu ýahudiyya. Ma kana Ibrahim ýahudiyya. Ibrahim aleyhisselam ýahudi däl. We la nasraniyya, mesihi de däl. Walakin kana hanifen muslima. Adýany batyldan batyldan küllen bizar, çyndan din islama tabyg müşrik. We ma kana minel müşrikin. Müşriklerden de däl. Allah tebarek we taala gawy bir at, bir tezkere-i haýr Ibrahim aleyhisselam hakynda ta kyýamy kyýamata çenli goýupdyr. Olam indi biz şu suratyny töketdik. Sonra Allahümme bärike baramyzda fakat diňe birçe kelime fark etdi. Allahümme salli ya Rabbi Allah salli rahmet indir. Bu tada Allahümme barik. Ya Allah bereket indir. Kime? Ala Muhammede aleyhisselatü vesselam ve ala al Muhammed Muhammed aleyhisselam ummatına kema sallayte ki bereket in kema barekte hem sana ki bereket indirdin ala İbrahim İbrahim aleyhisselama We ala äli Ibrahim, Ibrahim aleyhisselamyň ummatyna inneke hamidun mejid, bişek sen ýa Allah, öwülinen sen, ulluklaň eýesi diýip aýtdy. Pygamber Huda aleýhissalamyň öz mübarek hadyslarynda gelýär, Men salla aleýýe, her kim maňa salawat iberse, wahide, birçe däne. Birçe däne bir adam Pygamber sallallahu salawat iberse, sallallahu lehu aşren. Allah Teala şoňa on rahmet inderjek. Otam nagadar gawy ynsan şu öz zindigimizde, şu 24 sagat zindigide bir çemizje tesbih eliňde bolsa gezip beren wagtlaň şu tesbih bar, tezkere şu ýadyňa salýar. Ýadyňa salýar. Allah Taala zikr etmekligi diliňe zor ýadyňa gelýär. Ýogsam ýadyňa gelmese gyrrak bolýar. Meger bir adamda iki has Allah Taala bilen nisbeti bolsa, otam şol şoňda birine salawata ýazdyrsaň. Ýani her rah, duaý rahmet edeňde Pygamber Aleyhissalama salawat iberemizde biz bir däne Allah tarapdan bize 10 däne rahmet injek inşallah taala. Şony inşallah gaýym durmaklyk gerek. We hanwada çyndan zenan oglan şoň hata zenanalaň diýä güýji iki ýerde diýä zenanlaň bir-ä dili nirkän kepleýäşlaň. Birde özi gözi aglak jamaat diýä heleýle. Otam şo bar eger dogry düzelsele şu dinden diýanatdan düşünsele bar heleýle aglap doga edip oty Hudaýyň berdigi şo bize maňa saňa. Menden senden beter kän doga etýärler şo. Aglap dur ýalbaryp oturandyrlar. Biz aglajak bolsak gözümize gelenok ýüregimiz gatyp. He heleýle rahatjak aglaýa. Birde kän kepleýä heleýle. Onşy kän kepi şoň din bolsa, diýanat bolsa, şu gelen adamyň ýanynda gürrüň berjek. Gürrüň bermeklik bilen öz imanyny ösjek, nagadar adamlara-da haýra sebäp boljak musulman dogan. Ondan soňra barmaly Allahumma gfirliýa. Indi elbetde umumy türkmen sährada Umumy musulmançylykda hatda Hanefi mezhepde şu Allahumma gfirli okaýylýar. Salawatlardan soňra. Muň ýerine ýa mundan soňramda haýsy bir dogany okasaň okybermeli. Hetmin wajyp ýa farz ýa bir zat däl şu hetmin Allahumagfirlini okymaly. Halan dogaňy oky. Ýöne şuny ulamalar Kurandan, ahadysdan şuny istembaty suratynda umumy musulmana bir doga düzüpdirler. Kelam bolsun, jame bolsun. Allahumagfirli, ýa Rabbi Allah, bagyşla kimi? Meni. Öňçe özüňe doga etmeli. Pygamber Huda aleyhisselam doga edende beda bi nefsihi diýip, özüne öňçäk doga edermişdi. Ýani şu wagt men seň hakyňda doga etjek bolsam, men bir makbul adam bolmaly agal, bir öňçe özüme ýalbaraýyn, ýa-da men bagyşla diýeýin. Öňçe öz kemçiliklerimi Hudaý Teala aýdaýyn, özüm etiraf edeýin günälerime, ondan soň halkyň hakyňda doga etseň. Allahumma ýa Rabbi Allah, bagyşla meni. Öňçe öz hakyňda. Ondan soňra we li walideýe. Ene-atamda bagyşla diýersiň. Ondan soňra wal ustazy, ustadymda bagyşla diýersiň. Ustadyň kim bolýar? Saňa namaz, din, diýanat öwreden. Kä adamlar bolýar, bir ustady bolýar, kä adamlar bolýar, on ustady bolýar. Wal asatizeti diýseň-de, wal ustazy diýseň-de, ustad diýip sen kül ustadlaryň niýet etseň-de, munda-da bir muşkil ýok. Ýo diňe bar ahym, bir ustadyň bolsa, bir ustady, ustadym bagyşla diýersiň. Onam ştada bir gürrüň bar-da, arada-da bir bihut gürrüň ara çürüpdirler, bilýäňmi? Ki ussadyň seň müşrikligi, muwahhitligi belli däl, ussadyňa doga etmeli däl. Sen ene-ataň imanly geçenini bilýärsiň, sen ene-ataňa doga etme dagynda. Sen näme deliliň bar ene-ataň imanly? Biziň ötelden geçen ene-atalarymyz Behawetdin halat nebi kahan kahan çar kesmekdirler meger. Süt kesdiler şoň nagadarlary. Şolardan da imansyz geçipdir nauzbillah. Hudaý Taala salmaly, Allah bilýär näme bolmaly geçendigini. Ýöne karar däl, ýagny bir zady düzeltmeli-dä bilýän bir zady, ýöne şuny behterin suratda düzeltmeli. Wal ustazy, biziň özümiz men men özüm şoň hakyny gürrüň etdiler-de. Sen ustadyň diýende Hudaýdan gaýry çäre olar biziň ussatlarymyz bar. Olara doga etmeli. Haýynky Kuran Allah tebarek we taala Ma kana lin-nebiyyin wellezina amanu ay yestagfiru lil müşrikin. Imanly adamlar pygamberden haky ýok, imanly adamlaryň haky ýok ki müşriklere doga etsin. Nauzbillah seň ussadyň gelip dur Hudaýdan gaýryn çagyryp dur bu müşrik muňa doga etmeli. Nauzbillah owala sen ussadyňa müşrik diýmeklik bir ulakan gürrüň. Ondan soňra şirke mübtela bolupdyr diýseň dogry. Ondan soňra sen bar ussadym diýeňde sen şuny rahatça hyledamalla aga ussadym diýeňde şu muwahhid ussatlaňa sen niýet et aga. Tamam bolýar şu gürrüň. Muň lefzini üýtgetjek bolup ýene bir zadyny üýtgetjek bolup yslah etmeli zamany. Galat pikirleri dogrulamaly. Binehwi ehsen ýöne. Sadaja täwil etme, sen şeý diýen dogadyň. Ferezen, sen şu aýtýan zadyňda-da ki, biz elhamdülillah Hudaýdan gaýry çagyryp durmaz, müşrik diýip duramzak biz. Etýäni şirke we Huda diýýäs, müşrik diýip aýdamzak. Küfre we Huda diýilýär, kafir diýip aýdanak. Fark etýän muň arasynda kän parh bar. Ýöne ferezen eger şuny yslah etmeli bolsa, behterin surat, bir töriki jama içinden berdaş etsin. Yslah etmeliler şuny şeýle dälmi? Şu taýdan şu zatlary derňemeklik gerek. Allahumma gfirli ýa Allah bagyşla meni, we li walideý enem atamy, we li ustadi meniň ustadymy, we li jemi'il mu'minin. Tamam mu'min erkekleri, wal mu'minat, mu'min zenanalary bagyşla, wal muslimine wal muslimat, erkek musulmanlary-da bagyşla we zenana musulmanlary-da bagyşla. Onda işte iki däne gürrüň boldy. Awwala derslerimizde geçýär ki, mu'min erkekler mu'min zenanalary bagyşla, erkek musulmanlary zenana musulmanlary bagyşla. Musulman bilen mu'mini şta juda etipdirler. Mu'min diýip kime diýilýär? Mu'min diýip bir adama diýilýär ki, atly suratynda günä bilen ýaşamasyn. Günä etmeýän adam ýok. Bir adam jüret edibilmer, nätse men günä etmeýän diýsin. Hiç kim başarmar. Emma mu'min de günä etýär. Sahaba gelipdir, zyna edipdir, nauzubilla. Emma gelip özüni piş etdi. Ýa Resulallah men şeýtdim diýipdir. Pygamber öňünden gelýär, Pygamber ýüzüni beýle öwürýär. Mundan gelýär, ýüzüni beýle öwürýär. Hezreti Maaz radiyallahu anh. Dört töwereginden gelipdir, ahyr Pygamber çyndan şeýtdim diýýär. Adyny tutýar ahyr Pygamber. Şeýtdim, o şeýtdim ýa Resulallah. Biz mu'min günä edende Pygamber aýtýar, iň depesine dag ýykylyp gelýän ýalak diýip. Emma fajir adam, teleke adam ki, ady musulman, günä atdy bolup dur, günä edende de eýni burny siňek bolan ýaly, hyýalyna de günä edipdir, parhyna de. Oň biz baýat mu'min bolmaly. Allah Tagalaň ýanynda makbul boljak bolsak mu'min bolmaly. Ulaika humul mu'minun hakka diýýärler. Hak mu'min şular diýipdir-de. Çyndan imanly adamlar şular. Allah bir ahlaklary aýtýar, sypatlary aýtýar, hususyýetleri aýtýar. Şondan soň näme? Ulaika humul mu'minun hakka. Çyndan imanly şular diýipdir. Onsoň şu taýda musulman doganlar biziň musulmanlygymyzda hiç bir şek ýok. Ýöne Eger Allah Tagalaň ýanynda magbul bolmaly bolsak hem dünýede hem ahyratda biz mu'min bolmak gerek. Mu'min bolmak ulkan şert. We mu'min bolmaklygyňda Pygamber sallam sadaja tertip öwretipdir. La yu'minu ahadukum we de şuny Pygamber musulmanlara aýtýar ümmeti. La yu'minu ahadukum hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz. Näme etmeli ýa Resuly Huda? Tamyň depesine çykmalymy? Ýeri agdarmalymy? Näme etmeli? Hatta ýekune hawahu tebi'an lima ji'tu bih. Hahyşat-y nefsanisi meniň getiren şerigatyma taby bolmady. Bize hahyşat-y nefsani bar, iýesimiz gelýär, şerigata tabyk etmeli. Ýatasyň gelýär, şerigata tabyk etmeli. Nika edesiň gelýär, şerigata tabyk etmeli. Mamla edesiň gelýär, şerigata tabyk bolmaly. Baýasyň gelýär, şerigata tabyk et. Tefrihe gidesiň gelýär, hahyşat-y nefsani şular. Ýürek islegleri bakyn, şerigata tabyk et. Özüň owadanlasyň gelýärmi, şerigata tabyk et. Aýalyňa zarga berip berjeňmi, aýalyň şerigata tabyk et. Haýsy bir lezzetiň başyna barjak hahyşady nefsany bar bizde, şony näme etmeli? Şony şerigata görä biz tabyk etsek, biz bolýas mu'min. Her ýerde ýalňyşan ýerimizde-de Allah Taala mähriban, Innallaha yuhibbut tawwabin, Allah toba etýänleri men gowy görýän diýipdir. Bir hadysda-da gelýär, eger bir bendeler günä etmese diýipdir Allah Taala. Mefhum edil şeýle, Pygamber sallam aýtýar, Allah Taala şeý diýip aýtdy diýýär. Ki bendeler günä etmese, hiç kim günä eden aga näme muny? Allah Taala başga bendeleri ýaradar diýýär, günä etsinler, Allah Taala şony bagyşlasyn diýýär. Bolýan zat ynsanda, ýöne şo-da Allahyň mähribanysy giň. Günä her kimden bolýar, emma Allah Taala toba etýäni gowy görýär we her nagadar biz günä edenimiz bilen-de Allah Taala şony bagyşlajak. Kul ýa ibadiýellezine asrafu Aýt eý Resul Huda, Ýa ibadiýellezine asrafu ala anfusihim Eý bendelerimi ki diýýär Allah Taala. Eý bendelerimi ki öz nebsleriňize zulm etdiňiz. Günah kebire boldy, sagyra boldy, nagadar kemçilik etdiňiz. Näme etmeli hany? La taqnatu min rahmetillah. Allanyň rahmetyndan namyt bolmaň. Innallaha ýagfirud-dunuba jemi'a. Allah günäleriň hemmesini bir ogurdan bagyşlap görsin. Innehu huwal gafurur rahim. Allah bagyşlanda mähriban. Näme günä? Bir dünýe doldur günä getir. Eger halysana Allahdan öwürseň, Allah meni bagyşlajak diýipdir. Ýöne iki däne tagazam bar diýýär. We anibu ila rabbikum enabat ediň, ýalbaryň, sygynyň, ezhary peşimany ediň, ähdi peýman ediň, ýaly indi etjekkä. We eslimu leh teslim boluň diýýär Allah Taala. Ol nafarmanmyşsyň? Teslim ýa Allah, näme diýseň bolýar. Men hiç kime işim ýok, Hudaý bilen pygamber näme diýse, şol. Om ehýanan arada ýene toba döwülýär-de. Toba döwülýär, ýene-de toba etmeli. Bijiride da ýeni, sen tobaňa gapda çykdy, günä edip soňra toba döwmek, toba etmeklik däl. Nefsiň galyp gelýär, ýadyňdan çykýar, jebsiňe galyp gelýär, etmelilerini bilip dursuň, ýene barýarsyň, ýene etýärsiň, ýene peşiman, ýene toba etmeli. Zol bar, bar, baza, baza, herençesi baza, ger, gebr, ýehudu, butperesi baza, In dergehe ma, dergehe naumidi nist, eger sed bar toba beşkesi baz. Allaň rahmatyndan hiç wagtda naumyt bolmaly. Naumydyň özi köfür. Emma, emma, bu-da bir köfrüň birde. Naumydy bir köfür, emma Allanyň bagşyşyna, rahmatyna jüret edip günä etmeklik, aý, Allah bagyşlar-da, edeýin-le bu-da, bu-da bir köfrüň biri, nauzubilla. Hudaý Tagala bir horum bir jüret eden ýaly adamlar täk etýär, bilýäňmi? Oňa şo taýdan inşallah Allah hemmämize towfyk bersin. Hanabadaň fikrinde bolaýly. Inşallah galanyny Allah towfyk berse, ertir agşamda aýdarys. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.